5-nji awgustda Türkiýäniň prezidenti Rejep Taýýip Erdogan bilen Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhamedowyň arasynda telefon arkaly söhbetdeşlik boldy. Söhbetdeşligiň dowamynda Erdogan Türkmenistanyň, Azerbaýjanyň we Türkiýäniň döwlet baştutanlarynyň awgust aýynda Türkmenistanda geçirmegi meýilleşdiren sammitiniň wagtyny ýygy süýşürmegi teklip etdi. Bu barada Türkmenistanyň döwlet telewizionynyň watany habarlary gepleşigi habar berýär. Döwlet telewizionynyna görä Erdogan Türkmenistana etjek saparynyň wagtynyň ýygy süýşürilmegini Türkiýede köp sanly adam pidalaryna şikayet etmeleri we weýrançylyklara getiren giň möçberli tokoy ýangynlarynyň netijesinde ýurtda emele gelen çygysyrymly ýagdaýlar bilen esaslandyrdy. Berdimuhamedow Erdoganyň bu teklibini düşünmek bilen kabul edipdir. Türkmenistanyň, Türkiýäniň we Azerbaýjanyň döwlet baştutanlary awgust aýynyň dowamynda Türkmenistanda sammit geçirmegi meýilleşdirýärdi. Türk prezidentiniň Türkmenistana amala aşyrmagy meýilleşdiren saparynyň wagtyny ýygy süýşürmegi 1 awgustda Türkmenistanyň Istanbulda konsulxanasyna türkmen diplomatlarynyň bir Türkmenistan aktivisti ýençmeginiň ýygyanyna gawat geldi. Bu barada düýbi Bolgariýada ýerleşýän insan hukuklaryny goraýjy Türkmen Helsinki fondy beýanat çap etdi. 1 awgustda Türkmenistanyň Istanbuldaky wekilhanasynyň öňünde türkmen aktivistleri Gurbanguly Berdimuhamedowyň awtoritar siýasatyna garşy protest geçirmäge synaşdy. İnsan hukuklaryny goraýjy guramanyň beýanatyna görä protestde gatnaşmak üçin türkmen konsulxanasynyň öňüne varan 10 aktivist Türk polisiýasy tarapyndan tutsak edildi. Beýanata görä türkmen aktivistleriniň hataryny blogçy Farhat Durduýew aldy ýoly bilen Türkmenistanyň konsulxanasynyň binasyna alınıp gidildi. Ol ýerde bir näçe sagatlap bir kanun saklanyny we 5 wekilhana işgäri şolsany 3 diplomat tarapyndan urulup ýenjildi. Lukmanlar urup ýençmeleriň netijesinde Durduýewiň gaprygasynyň döwlenligini çakladylar. Blogçy Türk polisiýasynyň ara girmegi bilen konsulxanadan çykarlypdyr. Bu aralykda konsulxananyň öňüne ýönelýän aktivistler türkmen rejiminiň hakyny tutma tarapdarlarynyň hüjümine sebäp boldular. Türkmenistanyň Kronikasy neşriniň 5-nji awgustda habar bermegine görä türkmen konsulxanasyna diplomatlar tarapyndan ýenjilen Durduýew Türkiýäniň içeri işler ministri Süleyman Soylu bilen telefonla gürleşipdir we Türk ministri öýüniň ýakyn günlerde Durduýew bilen duşuşykdygyny aýdypdyr. Galy bersede Soylu tutsak edilen ähli aktivistleriň boşadyljakdygyny aýdypdyr. İstanbuldaky türkmen wekilhanasyna bolan zorluk Türkiýede ýerleşýän daşary ýurt wekilhanalaryna hasaba alynan ilkinji zorluk hadisasy. Ýatlasak 2018-nji ýylda Saudy Arabistanynyň Istanbuldaky wekilhanasyna jurnalist Jamal Khashoggi'niň ganhorluk bilen öldürilmeginiň Arab häkimetleri bilen ilteşigi suud edildi. Bu wakadan soň synçylara görä Türk häkimetleri Türkiýedäki daşary ýurt wekilhanalarynyň territoriýasyna ýüdürilýän bir kanun hereketleri ören hüşgärlik bilen çemeleşýärler. Azatlyk radiosy 1 awgust wakalary boýunça Türkmenistanyň Istanbuldaky konsulxanasynyň kommentariýa alyp bilmeýär. Türkiýäniň prezidenti Rejep Taýýip Erdogan soňky sapary 2015-nji ýylyň dekabryna Türkmenistana sapar etdi.